Türkmenistan koronavirusun ýaýramagy bilen baglanşykly çäklendirmelerini güýçlendirýär. Ýarym resmi türkmen neşirlerine görä ýurda girmek gadagançylygy uzaldylypdyr we bilim edaralaryndaky okuw prosesi gysgaldylan görnüşde amalaşyrlar. Şol birakdyň özünde ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri muny bütün dünýä saglyk guramasynyň gararsyz laboratoriýalarynda syna geçirmek arkaly tasdiklatmagy gyssanmaýarlar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa boýunça regional direktory Hans Kluge Türkmenistanyň henüz koronavirus synaglaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň daşary ýurtlardaky barlyk hanalaryna iýermek üçin anyk çäre görmänligini aýtdy. 7-nji ýanwarda bütün dünýä saglyk guramasynyň resmiýeti Kluge şu ýyl COVID-19 baradaky ilkinji virtual briefinginde jurnalistleriň soraglaryna jogap berip, guramanyň initsiatiwasy boýunça Türkmenistanyň prezidenti şeýle hem ýurdun saglygy saklaýyş we daşary işler ministrleri bilen guralan gepleşikleri we Türkmenistanda bilelikde test geçirilip nuskalary bütün dünýä saglyk guramasyna daşary ýurtlardaky laboratoriýalaryna iýermek barada teklip edenligini gurrun berdi. Unfortunate that we don't have seen any concrete follow-up so far. Hawa şu gün gynansak da anyk çäreleri görmänligimizi aýdyp bilerin. Türkmenistanyň hökümeti bilen şol sanda ýurtdaky wekilçiligimiz arkaly hasasan gepleşiklerimizi dowam etdirjegimize size ynandyrmak isleýärin diýip Hans Kluge aýtdy. COVID-19 alamatlary bilen keseliň ila darasynda ýaýwanlanmagyna we ýurtda ölüm derejesiniň ýokurlanmagyna garamazdan Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurtda ölüm howply virusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa boýunça regional bölüminiň başlygy Hans Kluge 7-nji ýanwarda geçirilen briefingde Türkmenistana koronavirus synaglarynyň gararsyz barlyklar üçin daşary ýurt laboratoriýalaryna iýermegini ýene bir gedek maslahat berdi. That we continue the open dialogue that we have with the government of Turkmenistan, including through the country office, to follow up on this recommendation. Bütün dünýä saglyk guramasynyň hem Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň arasynda ýurtda alynan koronavirus testleriniň nuskalaryny gararsyz ýagdaýda barlamak ulalaşygyna 7-nji awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow bilen bütün dünýä saglyk guramasynyň baş müdiri Tedros Ghebreyesus we Ýewropa boýunça regional müdiri Hans Kluge arasynda geçirilen video konferensiýasynda gatanylypdy. Koronavirusly ýagdaýlaryň ýekejesiniň de hasaba alınmanlygyny öňe sürýän Türkmenistanyň ýolbaşçysy keseliň ýoklugyny ýurt üçin uly üstünlük hataplaýar ýöne ol öz aýdanlaryny gararsyz barlyklaryň netijeleri arkaly tasdiklatmagy howlukmaýar. Bu aralykda häzirki wagtda ýurt keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin görülip eşidilmedik çäreleri görkezýär. Orient ýarym resmi neşrine görä Swedäki we dünýädäki agyr epidemiologik ýagdaý bilen baglanşykly Türkmenistan ýurdun bilim edaralarynda ýokunç keselleriň öňüni almak boýunça çäreleri güýçlendirýär. Habarda Türkmenistanyň bilim edaralarynda okuw işini guramagyň wagtlaýyn tertibini kadalaşdyrýan resmi nama salgylanyp, bilim edaralaryň şertlerine laýyklykda bir smenadan 2 smena, zerur bolsa 3 smena okuw tertibine geçiljek aýdylýar. Köp sanly okuwçyly mekteplerde tapaklary bölmek, partiýalaryň arasynda aralyk açyp her bir okuwçy üçin 5 kvadrat metr giňişligi öpçün etmek maksady bilen aralary 2 metr açmak gözüňde tutulýar. Tapaklaryň dowamlylygy hem gysgaldylýar. Orta mekteplerde tapaklaryň dowamlylygy adatdakysyndan 10 minut azalar. Orta hünärmenlik we ýokary okuw jaýlarynda tapaklaryň dowamlylygy 80 minutdan 40 minuta çenli gysgaldylar. Hareketmeleriň wagty uzaldylar. Mundan başga da okuw jaýlarynda birnäçe girilgäniň bolmagy, hareketme wagtynda okuwçylaryň we mugallimleriň okuw jaýyndan çykmazlygy, okuw prosesi bilen baglanşykly bolmadyk hereketleriň hemmesiniň çäklendirilmegi, okuwçylaryň enatalarynyň okuw jaýlaryna goý berilmezligi talap edilýär diýip neşir ýazýar. Mundan başga da Türkmenistan ýurda barmak gadagançylygynyň möhletini hem uzaldýar. Orient neşriniň habaryna görä häkimetleriň aýratyn karary bilen ruhsat berilen aýratyn ýagdaýlardan başga halatlarda ýurda barmak wagtlaýyn gadagan edilýär. Bu gadagançylyk 2021-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna çenli uzaldylýar. Ondan öň Türkmenistana barmagyň mart aýynda girdilen wagtlaýyn gadagançylygy 2020-nji ýylyň ahirine çenli uzaldylypdy. Türkmenistan ýurdun içindäki hereketlere, üýüşmelöňlere, bazarlaryň işine çäklendirmeleri şeýlede ähli ýerlerde maskalary giýmek we fiziki aralygy saklamak talaplaryny bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa boýunça daratynyň koronavirus baradaky missiýasynyň eden saparyndan soň
Eýul aýynda girdipdi. Şol saparyň dowamında missiýanyň bilermenleri Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat berdi. Soňra awgust aýynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistana başga bir missiýasyny iýermek niýetini eglan etdi. Sapar henizem amala aşyrylmady. Bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenleriniň birinji gezek Türkmenistan tarapyndan kabul edilmegine 2,5 aýdan gowrak wagt gerek bolupdy.